Jamaada ellete esli näme? Üç zat ellete esli biziň malaky jamaamyzyň düzelmesizligine. Awal başdan La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah düşünmän aýdygly. Ella maşallah ýüzden 98 sekizsi şi düşünmän aýdygly. Bonýat şuň üstüne. Sen hesap et wagty Pygamber Huda aleyhissalatu vesselam Kusafa münip, Kusafa münip-de Kulu la ilahe illallah tuflihu, adamlar la ilahe illallah diýiň, nejat taparsyňyz diýende, şonda şolaryň hemmesi däli ýalak bolup, jaduger ýene bir zat ýok, ýok töhmetle gurman durupdyrlar. Şu wagtda şeýle da şo. Ýöne bu wagt la ilahe illallah adamlar la ilahe illallah diýiň, la ilahe illallah diýerler. Ýene la ilahe illallah diýiň, ýene la ilahe illallah diýerler. Ýöne hiç kim saňa däli diýenak, diwana diýenak, üýtgäpdir diýenak. Emma şu la ilahe illallah düşünseň, La ilahe illallah diýdi näme? Adamda Hudaýa görä boluň, halka görä bolmaň. Adamda ile görä bolmaň, dine görä boluň. Adamda pygamber sünnetine görä boluň. Sen şu sen şunu aýt, saňa däli ýerlede. Şu pygamber otada ola la ilahe illallah diýen şunu düşünipdirler. Ola şu düşünip ters durupdyrlar ha. Bu wagt şonu düşünmänseň, düşünilmäni şoňa ters durýar musulman dogan. Başda şuň üstüne gürrüň. Sen şu külle menaber türkmen sährada Az bir menberi taparsyň, bab elli-belli ýerde. Az bir menberi taparsyň ki, adamlar biz la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýipdiris. Şu şeý diýdigimiz bolýar ha, şijre bolýar ha, şuny düşünmeli, şuňa görä ýaşamaly diýip tapmaklyk hewara kyn bolar. Şu düşündirilen ak. Onsoň külli türkmen sähraň şu ary Düýn-öňňin-de birine soradym. Näçe ýaşynda? 65 ýaşynda. Ene-ataň haçan näçe ýaşda dünýeden gitdi? 75 ýaşynda dagy. Ondan men oňa diýdim, sen şi ene-ataňdan şi halka görä bolmaly däl, halyka görä bolmaly, ile görä bolmaly däl, dine görä bolmaly diýen gürrüň eşitdim. Ýok, biz, biz o jüre gürrüň eşidemizok ene-atamyz. Aýdylan gürrüň ene-atamyzdan halka görä bolmaly, ile görä bolmaly eşitdirler. Bu indi hesap et, şi ne daýy Sen şu wagt ineme şu wagt sünnete mutabyk boljak bolanda, Kurana mutabyk boljak bolanda, şeriýete mutabyk boljak bolanda nagadyr gühüre gühür dohula dohul. Ýani 150 ýyl bäri adajygy Türkmen sährada şu biziň öz hanabadalarymyzda şikep do dolanypdy. Ogul ile görä bolubermelidir. Halka görä bolubermelidir. Indi hiç kim halka görä bolmaly diýenak. Ile görä bolmaly diýen tapmak kyn. Sen halka görä boljak bol, dine görä boljak bol, o hem seňe bar hem däl diýerler, diwana diýer. Awalky muşkil musulman dogan şuňsuny. Biz şu la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmeli. Ikilenjiden de muşkili jamaamyz, hanabadamyz jama muşkil näme? Namaz düşünmän okaýdy. Namaz okaýdy ki elhamdülillah, ne kadar ýerde okaýdy. Emma düşünmän okaýdy. Çünki düşünmän okaýdy. Allah tebarek we taala Kuranda şu namazy bu unwan we nusga biraý musulman edipdir. Wa aqimis salah Inne salate tenha anil fahşai vel munkar we akimis sala eý musulman namazy gaw suratynda ýerine ýetir. Allah tebarek we teala Kuranda namaz okyň diýmäpdir bize. Namaz okyň ýok Kuranda. Namazy dikeldiň diýe. Dikeltmeklik näme? Awwal başdan soň rukusyny, arkanyny, kyraatyny, zahyryny we batynyny has jemaat bilen gelip okamaklyk. Wakimis sama salah namaz dikeldiň. Inne salate bişek şu namaz tenha anil fahşai vel munkar fahşa munkaratdan alyp galýar diýýär Allah Taala. Şu namaz alyp galýar diýýär Allah Taala. Emma biziň namazymyz alyp galmandy. Şu namaz bir daruhanaýa insan sazy işi, bir karhanaýa insan sazy. Eger şu namaz dogrulsa, Hetmin adam gün boýy dogrulanýar. Namazyň dogry bolsa, ýüreginde kine saklap bolmaýar. Namazyň dogry bolsa, sen ma günbe-gün düzelip gitýärsiň. Namazyň dogry bolsa, ahlagyň dogrulanýar sen. Namazyň dogrulansa, günänden günbe-gün azalmaly. Onsoň şu musulman dogan şu namaz düşünmän barýar. Şu namazy düşünip okamaklyk. Şu bir ulakan bir döwlet. Keleme we keleme Ýagny sen özüň ruku eňilmäkäň namazy düşünip okaýaňda sen kalben eňilýäň. Fikren eňilýärsiň sen. Ruhy rabanyň sen baraki Hudaýa ruku etmäne, secde etmäne amada bolýar. Şo näme etýär? Şo namazyň etýär. Sen namazyň düşünip okamaklygy. Sen sadece kul huwallany düşünseň, Näsi düşünseň, Felagy düşünseň, Izä zulziletil ardy düşünseň, Izä şemsi kuwiret düşünseň, Amme yetse'lun düşünseň, düşünmeli daşy. Allah tebarek we taala kelamda. Onam şu namaz bar ahim seni bir nahaýat bir kän dereje imanyýa galdyrýar sen. Namaz mi'rajy mu'mines. Mi'raj diýenleri Pygamber sallam Allah tebarek we taalaň öz bimesal zadyň ýanyna gidip aňrybaş ýakynlanan wagty. Aňrybaş wagt ýakynlanan. Şu bir wakada namaz iki rekat namazda şu kadar heysiyet bar musulman dogan. Şunu şu kadar adam Hudaýa ýakynlanyp başarýarsyň. Emma şu taýda şo näme düşünip okamak gerek. Näme eken bolsa şu jozwede bar da şu jozwe halgy zikr istaýan jozwe çykardyk da şuny. Bergesi de bar. Şony özüň hanymyň bilen, gyzyň bilen, näneň bilen, dädeň bilen şuny oturyp dobe-do tekrar etmeli. Ertir gaýdaňda işe aýtda gaýt. Ikinden gelende Subhaneke senden sorajak. Sen menden sora, menden senden soraýyn. Şu şu forum namaz eger düşünip okyda musulman dogan, şu namazyň özi karhany insan sady. O üçünjini näme düşünmeýär? Ol okan illeti keba Kuran düşünilmeýär. Kuran Allah tebarek we taala pak gelen beren kelamy biz bilen kepmeşek goşuny iberipdir. Bize derdi del şey, bize bir wezife tabşyrmaklyk, bize mesuliyet tabşyrmaklyk şu Kuran. Ama Kuran şony şony düşünmän okuýlansaň, Oňam sen şo nagadyr Kuran hatm etýärler bar. Emma şo Kuran günäleri hatm edenak. Zendigilerde tebdil getirenak. Emma şo Kuran eger düşünip okysa, wettini düşünip okysaň, amme ýetesälun düşünip okysaň, şu Kuran ma kitaby inqilap şu musulman. O zaman şu taýda inşallah şu üç taýda zähmet çekmek gerek. Ikindi men agşam ahna kelas bar. Halky dawat Şu la ilahe illallahu Muhammed Resulullah düşünmekliň hakynda mahsus gürrüň bolýar. Hemme jana tagaza şoňa goşulşyň her ne kadar eliňizden gelse. Dünýä üçin kim töketip durar? Dünýä üçin tökeden barmy? Dünýä üçin tökeden ýok. Şu bize maly melal hem kesipdir, geçenlerden ýetipdir. Wa anfiqu wa anfiqu mimma ja'alakum mustahlifina fi. Awal geçenleň kişi diýär Allah Taala. Şu geçenleňki diý, size şoň ýerine janyşin etdiler. Biziň elimizde, inänikim biziň hem alyp galjaklar, başga adam janyşin boljak. Onuň üçin dine wagt goýmak, öz diniňe. Öz diniňe wagt goýmaly. Äwwel hut sazy, ikilenjen hanawada sazy, üçlenjen jamaa sazy. Men öz hakymda, sen öz hakyňda, men öz hanawadam hakynda, sen öz hanawadan hakynda mesuliýetimiz bar, ertir kyýamatda soraljak. Jamaň gybalynda biziň mesuliýetimiz ýok. Mämuriýetimiz bar aýtmaklyga. O galan Allah Taalaň elinde. Otuň şo taýda musulman dogan şi keleme la ilaha illallahu Muhammed Resulullah düşünmeklige ikindi men agşam arasynda jelse bolýar. We imaniýat gürrüň, imany gabylendirmäň ýoly näme? Iman ösjek bolsa we imanda sabyt gadam durjak bolsaň iki zat gerek. Öz zindigi ferdiňde tagwa ygtyýar etmeli. We şu ähli dil, ähli iman, ähli emel adamlar bilen bolmaly. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, ittakullah, Allahdan gorkuň. Zindigi şahsyňda. We kunu ma'as sadikin. Allah dogruçylar bilen boluň. Yani ähli emel bilen boluň. Eger ähli emel bilen bolmasak, şol imany hefaz edip bar musulman dogan, goryp gitmeklik kyn bolýar.